Assalamu alaikum aziz ildaşlar. Bugün ben size qatıqo bir şahıs hakkında gurrun verecek. Yani bu şahıs hakkında gurrun veren vaktim Niyaz filan deneştirecek. Ona nämçin deneştirýänimi düşünüyorsunuz hazır. Gysga kan uzun etmeden şu taydan dağın durdu. Halliyev diýär. Bildeşler, bu şahıs kim? Bu şahıs en soňky wezipesi boýunça meclisin başlygy diýip bilinýär. 2002-nji ýylyň noýabr aýynyň 12-sine çelli Niyaz nemeden alýança işinden, wezipesinden alýança taýyn durdy. Halliyev 1939-njy ýylyň 39-njy ýylda dowulýar. Krasnovod şäherinde dowulýar, hazırky nemede. Türkmenbaşyda ine size şu taýa nemesini getirjek. Men bu hakda ingilisçe dilde tapdym, ýöne men size bu taýdan terjime edip berjek. Biografiýasy hakynda esasanem Niyaz bilen deňeşdirmek üçin, ýani Niyaz bilen nämçin deňeşdirýän men häzir aýtjak. Bu biografiýasyny aýdyp bolandan soň taýyn durdy. Haly 1963-nji ýylda Türkmenistanyň döwlet üniversitetinden neme diýär, uçurum bolýar, ýani filosofiýa ýa-da felsefe bölümünden nemeden çykýar. Indi 1970-nji ýylda da PhD diýilýär, ýani Ilymlar Akademigi bolýar. Ilymlar Akademiýasy derejesine ýetdi, alim nemesine. Onuň hem şol ýetmek üçin, almak üçin bir ýazan tezi bar eken. Şol döwürde 70-nji ýyllarda ýyldaşlar, ýani 51 ýyl bundan näme diýär? O nemäniň daýhanlaryň diýär, o kollektiv nemesini, düşünjesini, ýani kollektiv komünist düşünjesini döretmek, ýani şekil vermek diýilen ýalyk bir neme ýazypdyr. 50 ýyl bundan öňki ýazan nemesi. Ve 92-nji ýylda doktora bolýar, ýani doktorluk derejesine ýetdi filosofiýada. Doktorluk derejesine ýeten wagtyndaky ýazan nemesem işi bu taýda da tradisionalny diýilýär, ýani däpdesur jemgyýetçiliginden modern jemgyýetçilige geçişdäki daýhanlaryň ýaşaýyşynyň ruhy ösüşi diýilen ikinji nemesini ýazýar. Indi nemesine gelsek, o 56-njy ýylda şol owa ýa-da nemäniň kiçijek ýerleşişiň kitaphanasynda neme bolup işleýär. Kitaphana şu dolandırıcı bolup işleýär, başlyk ýaly. O 63-nji ýylda ýanky nemäni gutarandan soň Türkmen Döwlet Üniversitetinde filosofiya bölümini gutarandan soň neme bolup işe başlaýar? Leksiýa berip başlaýar. Leksioner mi diýilýär, näme diýilýär? Ondan soň 71-nji ýylda da baş leksioner bolýar. Ondan soň bölümiň başlygy bolýar. Hukuk fakültetiniň hem dekany bolýar. Ondan soň gözleg we akademik işler boýunça Türkmen Döwlet Üniversitetiniň hem vice-prezidenti bolýar. Maýyň 18-i 91-nji ýylda da Türkmen Döwlet Üniversitetiniň nemesi bolýar, rektory bolýar. Ýani ildeşler düşünün, ýani bir adamyň bir durmuş nemesi, akademik durmuşy şunuň ýaly gysgaýdylyp bilinir we bu şu maglumat türkmen dilinde ýok, ýani üns berseňiz. Ondan soň diýär bütün hukukçular diýär taýyn durdy Halliýewiň elinde ýetişdi diýär şu ýyllarda.
Yani düşünün, yani bir adam var, özünü gatıgowy yetiştiripdir ve hukukçuları yetiştirip başlaýar belli bir wagtdan sonra ve hukukçuların köp bölegi şol adam elinde yetişýär. Ondan soň dowam etsek, o 92-nji ýylyň awgustundan o 99-njy ýylyň maýyna çelli diye Türkmenistanyň adalet ministri bolup işleýär. Şol wagtda sentýabr 98-nji ýylda o näme bolupdyr? Türkmenistanyň ministrler kabinetiniň howpsuzlyk güýçleri bölüminiň başlygy bolupdyr. Indi yani akademik nemeden eýem siyasi durmuşuna geçýär bu 3-nji paragrafda. O 99-njy ýylyň ýanwaryndan 2001-nji ýylyň ýanwaryna çelli o Türkmenistanyň prezidentiniň, ýani şo wagtky Niýazowyň nemesi bolupdyr, maslahatçysy, advisor diye, o maslahat näme boýunça maslahatçysy bolupdyr. O hukuky işler boýunça we hukuk güýçleriniň we näme eskeri, yani waýenni nemeleriniň koordinatorlygyna edipdir. Yani şol waýenni neme boýunça hukuk taýdan edilmeli bolan maslahatlary, ýene-ýeneleri beripdir. Yani 2001-2002-nji ýylda meclisiň agzasy bolupdyr. Indi meclise çelli ýetýär. 2001-nji ýylyň ýanwarynda meclisiň kanun çykarjy nemesiniň başlygy bolýar, ýani sekretary mi diýip aýdaly, ýani düşünüp bilinjek dilde baş sekreter diýen. Şo bolýar. Ondan soň martyň 10-njynden diýe noýabryň 12-sine çelli 2002-nji ýyla, ýani üns bermiş taýa meclisiň başlygy bolup işleýär we meclise şol gelmeginde de saýlaw bilen gelýär. Köpçüligiň sesini alyp gelýär. Ondan soň 92-nji ýylda bir monograf ýazypdyr. Daýhanlaryň ruhy durmuşy diýilen. Ýani şu taýda ünsüriň 70-nji ýylda ýazan nemeleri komünistik neme boýunça ýazypdyr. Komünistik düşünje boýunça ýazýar, daýhanlar barada. Ondan soň 92-nji ýyla gelende eýem komünizm targaýa Türkmenistan gurulýar ve şo taýda eýem diňe daýhanlaryň diýip alýar, komünizm nemesinden uzaklaşýar. Ýani şu taýda nämäni görüp bilýär adamyň nähili tez ýagdaýda näme geçip bilýänligini, ýani bir akademik bir adamyň şunun ýaly tez ýagdaýda geçmegi dogry bir zatdyr. Mesela Niýazowyň kıyaly bir 2-3 saatlyk ýöwnekden soň Komünistik partiýadan Demokratik partiýa geçiş ýalak däl, ýani onunky bolmaýar. Siyasi nemelerin geçişi eýem ýalandyr. Yani bu adam akademiýa nemesi vardır, arka planı vardır. Şondan gelýär. Indi ildeşler şu taýda ýene bir üns bermeli zadymız var. Noýabryň 12-si 2002-nji ýyl, ýani 25-nji noýabra 2 hepde ýakyn wagt kalan günlerinde Niýazow bunu aýyrýar, onu bu taýda ýazmandyrlar. Niýazow aýyrýar nemeden? Meclisin başlygylygyndan. O näme üçin aýyrýar? Ýene gowur sonra, ýani Niýazowyň maslahatçysy ýene bir zady. Näme üçin soraýan? Hazır Niýazow bilen deňeşdirer. Şonuň üçin soraýan men bunu. Sizem bu taýda pikirlerinizi ýazym. Bugün aýdyň ýokdy. Sää buna diňemen özüme näme dilde aýdyňam, ýene de şuňa benzeş adamlaryň nemesinden çykyşyny eder. Öz aýratyn. Indi näme gelsek, ýa-ni soragymyza gelsek, Niýazow näme üçin aýyrdy bu adamy? Ýani seredin adamyň durmuşy giden bir neme. Ya hazyna da, yani şunun ýaly bir sana adam yetiştirmek gaty kyn. Yani Niýazow ýaly adamlar
gatyken şonuň üçin hem nemedir? Bahasy arzandyr. Niýazow ýaly adamlaryň esasan hem siýasatçy nemesinden bolsa. Niýazow bar neme okany energetika diýe, ýani o elektrik dip aýtsam kem bolmaz mı kendinse halkyň arasynda elektrik dip gatken bilinýär. Bu adam. Sebäbi bu adam o aýyrmagyndaky asyl sebäp Niýazowyň etmek isleýän işlerine dogry gelmeýän zatlary maslahat berýän, ýani dogry bolan zatlar maslahat berýän bolmaly. Niýazowyň o taýda eýem o güç bilen zäherlenip we neme dogry gidýär-de daş döwründäki akyl nemesinde sıfatynda bolan adamlary ýok etme nemesi bardyr. Mesela bu illeşleriň jahil bolsaň, o jahil hem siýasatçy bolsa, hökmen suratda ýok edäýmelidir akly. Başga bir çäresi ýok. Yani şu akly ýok etmese başga bir şekilde ösüp bilen ok ýa-da kellesindäki käbir nemeleri yerine ýetirip bilmeýär. Sebäbi jahil adamyň kellesindäki o pikir arzulary bir neme däldir. Dogry bir pikir arzu bolýan däldir. Ona dile getirip bilmeýär. Yani daşyndaky şu akyl nemesi sferasy, ýani nemesi diýip aýdaýyn. Guşagy. O şoňa pursat berme, şonu geçmek üçin hem bu hökmen suratda şonu ýok etmeli. O indi yani şu adamy deňeşdiriň, yani ýanky aýdyşym ýaly özü neme derejesine geçeli, yani bütün geçilmeli ýollaryň hemmesini geçipdir bir-birden, yani basgynjak o galyp gelipdir. 2002-nji ýyla çelli. 2002-nji ýylyň 12-nji noýabryna çelli. Soň Niýazow bu 25-nji noýabr wakasyndan soň onam türmäge basýar we iň soň näme bolanlygy belli däl. Hiç ýyl maşgalasyndan hiç kimiň hem habary ýok. O halkyň hem habary ýok we habarym berilmeýär. Yani şu ýanky basgynjak elinde derejeleri, alymlyk derejeleri, başga hyzmatlary elde eden o görkezen adam o bir sanak söz bilen bir günde ýok edildi. Yani bu adam yetişmek üçin seredin 39-njy ýyldan 2002-nji ýyla çelli näçe ýyl bar? Gatken ýyl bar, yani şu adam bütün nemesi barlygy ýok boldy. O muňam hasabyny hiç kim soran ýok. Yani seredin men hazır şu wagt bir çeşme oýdum, munam ýöreýte oýdum, şu ingliz dilinde oýmagymyň sebäbi bar. Türkmenistanda hakykatdan hem neme bar bolsa, jurnalist, ýene-ýeneler o şunun ýaly insan haklary diýip o öňe çykýan adamlar bar bolsa ýazardy we tanıştyrardy. Yani şu wagtda çelli menden başga belki, yani men tanıştıran adam ýokdur. Buna o nemelerle maslahatlaşdyk. 25-nji noýabr diýip aýdýas. Yani 25-nji noýabrda ýitirim edilen adamlar kimler diýilen sonra biz özümüz hem soramadyk şu wagtda çelli. Soň şu ýakyndan bilýän maglumaty kän olan adamlary o görkezmegi, tanıştyrmagy o içimizden geldi diýeli, yani içimizden geldi ve bunun hem peýdal taraplary boljak hökmen suratda. Näme üçin diýende 25-nji noýabrda ýene şunun ýaly Taandurdy Halyýew derejesindäki adamlar ýok edildi ve biz hazır şu ýagdaýa düşdük, yani Türkmenistan şu ýagdaýa düşdi. Yani şol nesildäki bilimli, ılımlı adamlar ýok edildi. Ýöne hazır aradan bir nesil geçti, ýöne bir nesil özüni toparlap ýetişdi. Özüni toparlap ýetişdi. Ýene de täzeden jemgyýet o neme akıllı, bilimli adamları çıkarıp başladı. Yani cemiyetin şonun ýaly bir häsiýeti bardyr. Yani akly düýünden ýok etmek mümkin däldir. Edil şonun ýaly o cehaleti, yani jahilliği hem düýünden ýok etmek mümkin däldir. Yani akyl köp ýagdaýda jahilligiň üstünde durýandyr. Käbir halatlarda ýene bizim Türkmenistan misalymyzda
izah alıp bilýär. Nemedip bilýär, ýitirip bilýär. Onuň hem jemgyýetiň şo wagtky ýagdaýynda bir kemçilik bolmaly hukman suratda. Ýani jemgyýet şu akylly adamlaryny eýe çykyp bilmedik bolmaly. Men meselem aýdaýyn. Şonuň ýaly ýagdaý bar. Illeşler menen biraz nämäňize göz gezdireýin, ondan soň dowam edeli. Ferhat Gen diýen illeşimiz ýazypdyr. Taýan Halliýewa meniň hormatym gatyly, men hukuk maslahatçysy diýär. Tejribeli beýik jurist bu adam diýip aýdypdyr. 2003-nji ýylda o türmäge basdylar. Hawa 2003-nji ýylda näme berdiler? Hep köp adama şo wagtda çeli sakladylar. 20 ýyl berdi. Hawa. Soňam hawa nähili ykbalyň nämeligi belli däl. Hawa Ferhat Gen diýen ýaz näçin aýyrdy diýen sonra o jogap berdi. Raşit Meredow Taýan Halliýew halanokda ikisi konflikte gitti. Şol döwür ondan Raşit Meredow ýazywa ýalakalyk edip şol gurulan oýuna düşdüler diýär. Dogry bolup biler, men bu arada nämen bilemek ýer umuman aýdylanda cehalet aklı görse halana okşanı ýok etmek nemesine geçendir. Ýok edäýmese öňe çykyp bilmeýär. Onuň etjek käbir nemeler bar, o cehaletiň aklyndan geçen pikirler bolýar. Ýa gaýdyşmaýaly. Şonuň ýaly. Aymrat Ezizow ýyldaşymyz ýazypdyr. Her jemgyýetiň sowatly adamy halkyň aň düşünjesini şekillendirýär. O gaty dogry ýyldaşlar hem adam düşünmek ýa-da bir pikir öndürmek boýunça deň däldir. O käbir adamlar has köp pikir öndürýändir. Ve şol öndürilen pikir hem jemgyýeti iň soňunda şekillendirýändir we käbir halatlarda da täzeden şekillendirýändir. Şonuň ýaly ýagdaýlar hem bar. Şonda hakykatdan hem nemetmeli, yani eýe çykyp bilmeli. Täze pikirler köplenç bar bolan problemanyň çözgüsü şeklinde meýdana gelýändir. Olam ýöne ýerden çykýan däldir. O OBS-niň saýtyny bilýäs, o menem o taýlary nemetdim, garaşdyrdym. Ýyldaşlar sizem gyzyklanýan bolsaňyz şu 25-nji noýabr hakynda o adamlar rus dilinde dem bardyr belki, ýa kändäl näme ýaly. Öz başda näme şekilde de bir görüşdirip bilersiňiz. Ýani bu sebäbi bu bizim şu wagt güne düşmegimizdäki näme yetmeýän adamlar da, ýani şular adamlar aýrylan üçin biz häzir şu wagtda düşdük. Indi ýanky men temaga geljek, nemelerinizi okudum, kommentaryýalaryňyzy. Indi näme üçin o 25-nji noýabr meselesi gozolmaýar, ýani türkmen diasporasyndaky jurnalist, ýene bir zatlar diýilen adamlaryň arasynda gozolanok. Ýyldaşlaryna bulam size sonra pikiriňiz bar bolsa şu taýy ýazym. Sebäbi gaty nememdir, ýani bir mesele bar bolsa, olam gozolmaýan bolsa, bunyň arkasynda başga bir zat bardyr. Ýani diýmek ýalňyş adamlar bilen iş edilýändir o taýda. Ýöne köýjek bir logikanyň nemesi de, formulasy da bu. O bir mesele bar bolsa, o meselede gozolmaýan bolsa, ses çykarylmaýan bolsa, diýmek şu ses çykarmaýan tarapda bir problema bar. Şu wagtda çelli, serediň 2002-nji ýyldan bäri näçe ýyl geçdi de aradan. Men tegem ýansa biz bunu nereden nemetdik? Kadr meselesine, gurucu hökümet
kurulanda kadir gerek değildi. Şu kadir nemesinden çıktı. Yine 25. noyavrda yok edilen adamlar. O ünüs veren vaktimiz aslında şu dövrün kadırları ekeni. Şu dövrün kadırlarını yok etti, şu yağdaya düşüldü. O yankı sorun boyunca da sizden bir neme fikre qaraşyan ökman suratda düşüncelerinize, fikrinize. Indi ildeşler bu diňeje birisi ine Niyaz bilen deňeşdiren nemelerimde bundan hem gaty adam var, yüzlerce adam barda Niyaz bilen. Eseredin bir san o Niyaz fiýaly adam o nämeler edip bilýär, nähil ziyanlar berip bilýär. Elbetde ol diňe ýeke gözler, ýöne bir giden bir diktatura sistemasynyň içinde yer aldy. Edil şonun ýalam o döwlet guruluşy bar. Döwlet guruluşynyň hem kadrlary bardy. Ýene taandurdy Halif ýaly. Seredim ýani bir diktatura sistemasy bar, içinde bir sana adam var ve yüzlerce adam ýok edýär ve hiç kimin sesi çykmaýar. Ve yıllar geçýär, hiç kim sesini çıkaran yok. Biz hem de diýäs täze Türkmenistan o gurulacak nemesini taýýarlaýas. O täze Türkmenistana o gurjak kadrlaryň o nähil gerekliligine öňe sürmek üçin men şu soralar soraýan size. Ine taandurdy Halif we şoňa meňze yüzlerce adamyň ýok edilmegi gowy boldumy? Allah Aymrat Azizew ýerleşmiş ese Türkmenistanda haýsy döwletde ýakyn adam o soň neçeli işläpdir diýär. Körleriň arasynda görme okuýuň bolsa sen hem kör ederler ýa-da sürgün ederler diýär. O gaty dogry. Ine şu demede ýani cehaletiň ýani aklyň garşysynda duran bilen aklyň nemesinde aratlaşykda akly ýok edýär. Akylsyz bolan tarap o aklyň bolan tarapyny ýok edýär. Sebäbi çalaja bir pikirlenip bilen adama uzaklaşdyrýarlar, ýok edýärler. Ýa-da Richard ýerleşmesiň ýazyşýaly odan depe sürýärler. O sebäbi näme bar? Ýani ünüs verseňiz o Türkmenistanda meselem KGB ýa MHM diýilýär-de. MHM puda adam ýok işler ýaly. O görseňiz o çağanyň kyýalyk bir işleme sistemalary bar bularyň. Olam nämeden meydana gelýär? Akylly adamlar ýok etmeginden, ýani şu wagt akylly adamlar ýok. Şu wagt bir aýdaly bir daşary ýurtda bilim alan ayda 25 ýaşyndaky bir adam bilen o häzir KGB'nyň iň ýokary adam bir stoluň başyna oturt. O aklyň kimdeligini, düşünjäniň o kimdeligini we hatda şu KGB'nyň problemalaryny şu 25 ýaşlymy gowy çözýär ýa-da beýlekmi gowy çözýär. Şoňa çelli görüp biljeňize ynanýan-da. Şo derejede bilimsizleşipdir. Sebäbi neme bar? Cehalet akyldan gorkýanlygy üçin ýok edýär. Ýolap bilmeýänligi üçin. Ýok edýär şu ýagdaýa düşdiler. O ýurdu haçan halas ederiz diýär. Arturul Gazi ýerleşmiş soraýar. Ýerleşler ýani ýurt halas bolmak üçin o köpden bäri garaşyp ýördi. Ýani şu 25. noýabrdan bäri garaşýar. Ýurt aslında 25. noýabrda ýurt halas ediljek bolundy. Ýöne şo neme bolmandyr da. Yani kanuny ýagdaýda ýerine ýetiriljek bolanda duzak gurulýar. Ýeneden bilseler başga çarak bolar. En köp adam şonu düşünüp bilmändirler sahnanyň arkasynda bolýan oýny. Görüp bilmändir. Sebäbi hemme kim täze deme döwlet gurulýar diýilen neme bar, düşünje bar. Hemme kim şonuň nemesinde.
şol bilen yani kellesi demesi meşgul. Birleşler hem komentaryalarınızı okuyup hem nemetcek olyan. O Türkmenistan elitesinde olur eğertulu adamlardı diye. O hakikaten ama eğertulu adamlar yani kıyıska vaktin içinde bir yıl yalıktı yani 25. noyabr günden başlap tuttular. 2003. yılda da hemmesine o 20, 25, 18 yıl ömürlük deyip o bastılar. Şimdi yankı halas olma meselesinde de birleşler. Yani şu yağdaya şu 25. noyabr meselesini düşünmeyen Türkmenistan'ı halas etseniz yeniden o kimlerin eline düşer şu sonra cevap vermek için şu 25. noyabr meselesini katı kovu bilmeli, düşünmeli hem mezadı bilen bile yanlışları doğruları bilen bile düşünmeli buna. Hazır ne dersiniz? Mesela bu 25. noyabr katı ulu nemedir? Skandal meselesidir. Käbir o jurnalist yine de şoňa benzeş yalancı opozisiyalar tarapyndan 25. noýabr bir perevorot diýip aýdypdylar. Yani diktatura edilen perevorot diýip aýtjak bolýarlar da birinciden o diktatura edilen perevorot gowumy ergetme ol mesele tartışylar. O ikinciden hem o perevorot mu dälmi? Şu sonra vardı. At koymak ansat da yani o adın cevapkärçiliğini berip bilýärmiş olar. Yani mena pikir edemok berip biljeklerini. Şu wagtçe şu meseleni gozamayan adamlar şu mesele gozulup başlandıdan karşı çıkan olsa diýmek hakykatdan bir zat var işin içinde. O kemine de daýnam üçin gitdik diye. Şolama güýçlüdi. Ya ildeşler diňe de daýyf däl, başga da ýiten adamlar gatykändir. Ýiten diýende o da daýfy tanıyansıňızdyr. Nämet o telekeçileriň başlawyny nämesin bir zady. Türkmenistan iýilip ýer ýal zat galmady. Bular ýeterli nämäni topladylar. Indi bundan soň gaçmak bilendir. Bir-birden. Geçen yıl eýýän bu wakalar başlan wagtda gaçdy da daýyf diýilen adam. Ne? Şonuň ýaly. Ýyldaşlar ben şu taýda bir ýarym saatlyk çykyş etjek, ondan köpdäl bir soňky 2 minut. Şu arada hökmen suratda komentariýa ýazyň. Näme videonyň aşagyna dese bu taýda ýazaňyz köp adam görmän bilýär, video gutarandan soň aýratyn aşagyna ýazyň, görsünler ýyldaşlarymyz bir pikir başlangyjy nämesi bolsun da. On soň ýa-ni biz indi bu gurucu hökümet nämesine strukturasyny düzýäs. Hakykatdan hem o bir üýtgeçik bir zat boljak. Köp wagtdan bäri başladyk da biz indi soňky bir maýyň 20-sinden soň ılan edildi. Belli bir proseduradan geçmelidik. Hakykatdan o tarihi seredende näme üçin döredildi, näde boldu diýilen soralara jogap berip bilmek üçin çislolar verildi. Ine 20 maý ýene bir zat şertler goýuldy, nämeler ýazyldy. Bu zatlaryň hemesi şonuň üçindir ýani. Ýolumuzy açmakdan yolumuzu açmak meselesi bu. Diňe akıllı hereket bilen şu ýagdaýlardan çykyp çözüp bolýar problemalary. Başga şekilde bolýan däldir. Ýyldaşlar onda men şu taýda ýuwaş gutarajak. Ine Taandurdy Halliýew we şoňa benzeş ýüzlerçe adam bar. Ve bu adamları hökmen suratda biz tanamaly. Diňe Niýazow bardy. Şu döwürde bilinýän adam da başga adam bilýän dälsiňizdir. Menem bilemokdum. Häzirim Gurbanuly we indi oğlundan başga ýa-da ýegenleri nämesi şoň garyndaşlaryndan başga tanaýan adamymyz ýok.
Hakyky adamam galmady, ýurdun daşyna çykdy gitdi mesela. Onun ýaly. Bolýar onda ildeşler. Giç ýaxşy. Ýene-däm görüşýänçek.